Esselamu Aleyküm. Değerli vatandaşlar, sağaman mısınız? Şu arakı halkın sesinde verilen malumat var da öz düşüncemi paylaşsam dedim. Şu neçele aydılık geliniyor. Şu vaktin doğamında da aydılıyor. İçerideki Türkmen hakimiyetlerine Türkmenistan'ın halkı milletine aramaldan gerek geldiği sanlar arkalı subut edildi. O tayda görkedilen trilyon dolarlar yani sanlar esası Türkmen halkının genoside sebep bolandır. Asıl o sanlar Türkmen toprağında yaşayan halkların hakkıdır. Onların hakkı vardır. Yani diktatorsk sistema halkına münasip gören o sanları ve şonun bilen genosidi devam ediyorlar. Yavaş-yavaştan. Öleğin gözlenen ok, dirin idelenen ok, yurttaşına çıkanlar, içerik salınan ok, maglumatlar kendir onların edilen pokluklarının havar vardır onların deyip biliyorlar da içeridekileri açlık var edilen ya öldü ya ölmedi yürüyte halkam şoň üçin mankurt edilen bu bir näçe ýylyň dowamında ýoş-ýoşdan halkyň içine siňdirilen halk şedatlary duyman awasyny bilmän ýagny iňäni ýoş-ýoş tünjilen da adamyň endamyna iňäni ýoş-ýoş tünjilen agaryny bilmez ýaly. Ine oturan adamlar, vatandaşlar pikirleriň içiňizde bir diňläň, nirak barýarsyz, geleceğimiz ýok diň. Genosit bolsa gelejegi bolmaýardy halkyň. Özüňiz aňarda goýuň, çagalaryňyň, nesilleriňiň dowamaty üçin näme edip bilýän diýip öz içiňizde bir diňläň. Yani öz halkyňyza edilen haksyzlyklaryň, protest görnüşleri we hakkyň talap etmegiň görnüşleri kendir. Näme edip bilýän bolsaňyz içiňizden pikirleriň, oýlanyň, ýoş-ýoş herekete geçiňendi. Bu meseleni bir aýarsak, ýene waksina barada da bir aýdyp geçsem, arada Türkmenistanyň watan programmasynda habarlarynda aýdylyp geçildi. Sputnik, Russiýanyň Sputnik adly waksinasy satyn alındy diýip watandaşlar şu habar gelip dur, ýaşly adamlara urunup başladypdyr diýip. Ine hiç gel kategoriski urdurmaň şonu. Ol belli däl içinde näme bar, zäher barmy? Veya dünýä ýüzünde ol Russiýski Sputnik ikrar edilen ogun tek waksina hökmünde. Esasam birinjilik bilen budjet işgärlerini agram düşjekdir. Özüň urdurmasaň, çağalaryň urdurmasaň, ena taňa urdurmasaň, doganlaryňa urulanlygy barada kepilnama getirmesen aýlygy berjek geldiýipdir. Şu neçele edilen oýlaryň bir görnüşidir. Ondan ýetgeşik zatlar etmez. Diňe ziýan ederler. Halka bu neçele hiç jinnek ýalan peýda beren ýerler ýokdur. Şoň üçin vatandaşlar garşy çıkyn, urdurmaň. Öz nesilleriňiň ölümi genosidi öz eliňizi bilen bolar. Şo zatlara boýun bolsaňyz sonra sizden boljakdyr. Vatandaşlar özüňiz günahkar boljaksyňyz. Gana maldyrmaň, koluna urdurmaň şonuň belli däl oň içinde zäher bar bolmagy mümkin ol. Diňe ziýan edersiňiz özüňize. O zäher 1 ýylyň dowamında täsir etjekmi, 2 ýylyň dowamında ol belli däl. Ya tarpa taýin etjekmi ýüregiň goşakraklary. Vatandaşlar oýlaryň, pikirleriň birinji meselede san görkezildi. Näme üçin siz genosid edilýänligi, siziň geleceğiňiz ýoklugy barada san arkaly subut edildi. Ine oýlanyň oturun vatandaşlar, garşy çıkyn. Öz haklaryňyzy talap etmeýän görnüşlerini oýlap tapyň. Sağ olun vatandaşlar, men aýtjaklarym şulardan ibaret. Ýaşy günlerde görüşelim.